Akşamınız hayırlı, hormatly adamlar. Bugün yine din baradaky gurulmuşlarımız devam ediyor. Bugünkü gurulmuşumuz biraz yankı öňkü nemelere meňzeşräk diýeýin. Ýöne hadis nemesinden ele alýas, peýgamberiň sözü, ýani peýgamberiň aýdan sözüni okaýas bugün. O dinde gyrnaklaryň zorlanmagy we olaryň göreli galmaklary meselesi. Ýani ele geçirilen gırnaklaryň zorlanmagy, soň olaryň ýa-da göreli galma meselesi barada. Gurrun edýäs peýgamber bu arada näme diýipdir? O gırnaklary zorlamaň, gırnak näme gerek? Gırnak dinde bolanokmy diýipdir ýoksa tersine mi aýdypdyr? Bugün ine şu hadis kitabyny şu hadis nemesinden okars. Indi bu din baradaky söhbetler ýa-da köp wagtdan bäri dowam edip gelýär, näçe bölüm bolanyny men dogry sanamak bilinýär. Näme barada ýa-da näme maksat bilen edýändigimizi bir täzeden düşdaýda ýatladyp geçeýin. Indi diniň köküni näme öwrenýäs-de, indi bu zatlary öwrenmek üçin birinji diniň özüniň içinde nämeler ýazylypdyr. Şoňa göz aýlamamyz gerekli-de. Nämeler ýazypdyr? Bir giden kitap bar-da, 8.000, 10.000 sany hadis, 6.666 aýat, ýene başga ýene bir giden zat bar-da. Olaryň içinde näme ýazypdyr? Ýani Kur'an, hadislerde, ýa-da islamy näme zat emele getirýär, islam nereden gelip çykdy diýilen soralara jogap berýäs. Ýöne ilki bilen Kur'anyň içi we hadislara göz aýlaýas. Ondan soň edeki ýolumuz uzun bu gurrundeşlikde. Şeýle indi temamyza dolanyp gelmeli bolsak, ine şeýle bir waka bolup geçýär. Men bu taýda bir-birden okap berip durjak däl. Bu hadis hem Buhari'de hem nemede Müslim'de geçýärmiti. Umuman sahih, iň sahih hasab edilýän nemede geçýär. Hatta ine şu taýda aşagda görürsiniz, hükmü diýe müttefegu aleyhi diýe, ýani şu hadisiň dogrulygyna alymlar neme getiripdir, kanaat getiripdir. Şey diýip ýazýar, ýani iň aşagyndaky ýazýan neme arapça ýazyda şey diýip ýazýar-da. Bu ine çeşmeleri nereden tap biljekdiňiz, ýa gatkendir okap öňüňizden çykany okasaňyzam her biri hayran galdyrjak derejede de, ýa hayran galdyrjak diýýänim o manyda däl. Ine bunu okap bereýin. Siz özüňiz ine düşünüň, nähili adamlar ýaşap geçipdir diýdir diýä käwatlar. Bu hadis ýani hadisiň özünden okap başlajak, kimden geldi diýe. Ebu Said Hudriye diýen bir adamdan şol ýani peýgamberiň nemelerini görüpdir, şol riwayat edipdir. Ýani peýgamber ine şey diýdi diýip arasynda bolan bolmaly. Şeýle, ýani peýgamberiň aýdan zatlaryny diňlän, eden işlerini gören, soň gurrun berýän adamlara ravi diýilýär. Ravi diýmek riwayat eden diýmek. Gören diýmek ýa-da şeýle bir manysy bar. Näme diýipdir? Harajna ma'a Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem diýär. Ýani peýgamber bilen ýola çykdyk diýär. Nähili ýola çykypdyrlar? Gazweti Ebi el-Mustaliqi, ýani Mustalik oğullarını bilen urşmana çykypdyrlar. Mustalik oğulları diýip bir Arap taýpasynyň ady. Bir Arap taýpasynyň üstüne çözüpdyrlar garaz. O şey diýär. Fe esabna sebyen min sebyi el Arabi fe feştehinen nisa'i diýär, ýani bu taýda Arap aýallaryny yesir aldyk diýär, ýani gyrnak
manasında yesir aldık diye. Veşted ve eşedna diye. Ay yok, eşedna değil. Az yakınlaşmasam demede uzak kalıyor bana. Veşted veşted aleynel uzbetü diye. Yani ayalsızlıktan katı cevir çekerdik deyip aydiyadı. Indi devam ediyor başka bir sözle bu. Ayalsızlıktan katı kıyınçılık çeken ekenler. Yani ayal gerekmiş bunlara. Arap beyleki Arap tayfasının ayallarını hem ele geçiriptirler. O zaman ne diye? Ve ahbabnel azle ve eradna. Yankı indi bu ne edip kurun versek yankı bir utanç verici zatlar aslında bular da. Indi şu yankı yesir düşen ayalları zorlama üsleyeler. Bahanalar hem köpten ver ayal görem sok diye. O zaman yani diye zorlan vakti şolur gövreli olmaz yalı. Olmak nisleyesi ya da yankı ahbabnel azle. Azl demek şu gövreli olmaz yalı. İyin sonku o sekundlarda çıkarmalı yankı sperma içine gitmeli dermiş de yankı kırnakların. Şimdi bu ne için bunu şey diyorlar, kırnak gövreli olan vakti bahasar zanlaya. Son bunlar e, ele geçiren ayarlarını birinci zorlap son satyalar da. Birinci elden geçirip son satyalar. Şeyler bir düzünler var bu. Katı ne uzundur. E, son ne olupdur? Ve eradna en na'zile. Yani biz şu İslam zok diye de ne mani? Gövreli olmasına. Ve kulna son öz aralarında değişiptirler. O näme? Na'zile ve Resulillahi sallallahu aleyhi ve selleme beyne ezhuri beyne ezhurina qabla en nes'eluha. Yani di aramızda diye peygamber var diye. O peygambere soralı şuları yankı gövreli etmeyecek olup nemetmemiz doğru mu ya da o gövreli bol versin mi diyen yalmanıydı. Biz o kırnakları yani zorlap duran kırnaklarımıza spermanın içine gidermeli mi ya gidermeli değil mi diyen yalmanıydı sonra ya hakikaten hem şunun yazatları yazılmıştaydı. Son fe es'elnahu an zalika fekale yani biz ondan soradık yani peygamberden soradık ve o bize şunu dedi diye. Ma aleykum ella tef'alu ma min nesemetin yani kainetin ila yevmil kıyameti illa ve hiye kainetu. Şimdi bu tayda peygamberim şey deyip cevap veriptir. Kim aytti size bunu etmek bulunuk deyip bu dünya gelecek adamlar bellidir, gelmeyecekler bellidir diyen Almaniydi. Yani siz onu ne etseniz hem Allah şunu yaratmak İslam olsa siz şu kırnakları zorlan vaktiniz spermanız içine gitse de gitmese de çağa bolacak olsa bolya diyen Almaniydi. Cevap veriyor. Yani Peygamberim cevabı şeyle derleken kırnak neme gerek biz adamlara o dünya alıp gitmek için, halas etmek için geldik. Diýmendir. Yok, kırnakları zorlan gaytan görel bolacak olsa bolur. Allah'ın takdirinde bar olsa diyen ýaly cevap beripdir. Peygamber. Yine İslam şey diplemeye diye başlayadı. Indi näme üçin şey başlayadydım? Bu hicretin 6-njy ýylynda, yani Medine göçüp gelýärler, bilýän bolsaňyz. Müslümanlar Mekke'den kaçıp Medine'ye gelýärler. Yani İslam tarihinin demesinde şeyle geçendir. Şonun 6-njy ýylynda entekeni doğulu güýçlän däl. Yani bular peygamber hemmesi bolup daş döwründäki kiçi taýpalary onu bunu kiçirek kerwenleri taýlap başlaýarlar. O arada da belki mümkinçilik bolsa gurrun ederiz. Bulam ine şolardan biri. Mustalik diýilen bir taýpa, kiçijek Arap taýpasy. Ödem men bunu biraz okaşdyryp izarladım. Nemekende göçüpräk ýaşaýan eken bular.
Nemeler, düyeleri, koyunlar var ekeni. Suulamana gelipdirler. Mallaryny suulap durkan üstüne çözüp durlar. Yani onun tarihi hem şeylere musulmanlar e, başka bir tayfa, kiçirä tayfa koyunlaryny, mallaryny suulap durkan, suwa ýakyp durkan gelip üstüne çözüp aýallaryny alýa erkeklerini hemmesini öldürüpdirler. Aýallary bilen çagalary gul edip alýa. Aýallaryň gulçylygy bilýäňiz gyrnak bolýar-da ýa-ni. Seks gulçylygy diýeli biz buna. Gyrnak diýmek şoldur. Şonuň ýaly bir waka, soň alymlar hem gelip hemmesi bu nemede bu hadisiň dogrulygyna we günümizde de diýeli şolaryň güni bolýar-dy. Bugün hem şeýleräk bolmaly. Günümizde de şeýle zatlar edip bilers diýilen ýaly karara gelipdirler. O hökümi şeýle. Ne? İslam o şeýleräk zat aslında ýa-ni mollalar, işanlar, imamlar, ýene nämeler o size belki bu zatlar okaýan däldir. Ýöne haçan okaýarlar muny? Ýuwaş-ýuwaş öwrenişdirýär. Ine siz çağaňyzy medrese ýene näme berýäňiz-de. Ya bizim başymyzdan geçen soň bilýäs muny. Soň 1-nji ýyl, 2-nji ýyl, 3-nji ýyl däl. Bular belli bir derejeге getirýär. Beyin ýuwulýar, pikirlenme diýilen zat ortadan aýrylýar çağda. Soň ine şu zatlar öwredip başlaýarlar ýuwaşlyk bilen. İslam ine teröristler, özüni partladyp berenler, nemeleri aýallar zorlap ine IŞİD diýilen neme. Irakda, Siriýada näçe bir aýallar, gyzlar zorlap, ýzynyň hem gerek dällerini ýakyp öldürüp gaty aýylganç nemeler, videolar bar-da. Men o videolaryň köpüsini gördüm şol wagtlar. Gaty gorkunç zatlar ine şolaryň hemmesine şu ýerlerden çykýar. Kur'anda da edil şul howadadyr ayetleriniň nemesi, gyrnaklar bilen baglanyşykly. Hiç ýerde gyrnak edinmäň, siz näme üçin gyrnak edinýäňiz ey adamlar diýen ayet görmedim men. Ya da peýgamberiň sözü gyrnak, bizim işimiz gyrnak däl, gyrnaklyk ýok etmäne geldik diýip aýdan ýeri ýok aýta. Bular Allah ugradypdyr, peýgamber edip o gyrnakçylygy nemäni ýaýra diýdiňe öňe Arabistanda bolýan bolsa Eýrana, bizim topraklarymyza çelle. Ýa-ni Indoneziýa çelligi diýär. Gyrnakçylyk diýilen düşünje. Indoneziýada da İslamiyet 1800-nji ýyllaryň ýa-ni 19-njy asyryň iň başlarynda we 18-nji asyryň iň soňlarynda barýar İslamiyet diýilen neme düşünje diýe, düşünje hökmünde barýar ilki. Soň 1806-njy ýylda uruşlar başlaýar. Musulman bolan ýa-ni induslar diýip aýdaýyn, olar bilen bolmaýanlaryň arasynda uruş başlaýar. Soň şonda gyrnak edip gaty kän Indoneziýadan şol döwürler aýal gyzlary Arabistana getirip satypdyrlar. Arabistandan nirä gidýär? Osmanlı topraklaryna gidýär. Osmanlı ýa-ni şol döwürler ýa Osmanlı topragyna değişdiler. Şeýle edip alyp gidýärler. Ýani ilkinji edýän işleri o gyrnak aýal, şo zatlar iň gowy görýän zatlary. Olar nereden gelýär? Ine şu taýlardan gelýär. İslam dininde gaty kän bar. Men haýran galýatym ilk başlarda. Bu derejede bir jinsi meseleler näme üçin ýakyndan el alynýarkan diýip neme diýende pikir edýär. Soň şondan soň tarih bilen biraz çuňurak gyzyklanyp başlandy bu zatlar näme üçin beýleken diýip. Soň taryhyna seretseň taryhynda gan akdylmadyk, gyrnak edilmedik aýal galmandyr diýen ýaly. Şeýle bir ýagdaý. Bizimkiler hem şeýle, ýa-ni ilkinji gezek Araplar şo taýlara gelen wagty 100.000 töwerege iki uruş bolýar, iki uruşda 100.000 töwerege adamyň ölendigi çak edilýär-de. Erkekler özem ölenleriň köpüsü. Hatta şeýle bir Kuteybe diýip bir komandirler bar.
nemelerin, Emevilerin, şolar şu komandir aýdýar bir türkün kellesini getiren ýa türk diýip gürleşýärler. O döwürler ýa Oğuz diýe ýa-da türk diýe, türkmen diýen söz düşünje o wagtlar ýok. Türkmen soň çykýar bir näçe yüz ýyldan soň şondan. Türkün kellesini getirene o pelança dirhem pul berjek diýip şey dip neme diýerler-de. Sebäbi özlerine gaty howplu görýär neme. Indi men ýene de bir kysany ayet we hadis okajak öňümüzdäki çykyşlarda. Ondan soň ýuwaşrak başgaça tarapyna geçjek izgiterli görýän adamlar üçin gaty gyzyklydyr. Görmediklerim ilkinji çykyşlardan demek başlasa gaty gyzykly islamyň döreýişi, taryhy. Günümüzde de gaty kän teoriýalar bar. Islamyň ýa-da döreýişi barada sebäbi elde edilmesiz diýip hasap edilýär-de. Soňky 10 ýyldan bäri internetiň çykmasy bilen bilelikde gaty kän adamlar şu neme boýunça gyzyklanýar. Hatda şu Muhammed peýgamberiň ýaşandygyna değişli gaty az suwutnama bar, ýa-ni taryhy we arheologik suwutnama bar. Ýa-ni ýok diýjek derejede de. Şonuň üçin peýgamber toslama myty, ýa-ni Emevi Araplaryň Emevi padşahlygynyň diýil sultanlygynyň oýlap tapan bir zat myty diýilen soralar gaty kän soralýa. Biz hem şo zatlara da gireriz. Aktual meseleler boýunça kimler näme diýipdir, nähil seredilýär bu mesele. Şeýle ýöne hadis ortada ýyleşler, bir gidýärler, goýunlaryny, mallaryny suwlap beren bir taýpaň üstüne hüjüm edýärler, öldürýärler, aýallaryny gyrnap edip alýarlar, şo taýda zorlaýarlar aýallary. Soň şolar biz zorlan wagtymyz göwreli galsa nähil bolar, galmasa nähil bolar diýip şondan peýgambere soraýar. Peýgamberem kim aýtdy size göwreli galmaly, galsa galmasa näme boljagyny diýe. Bir adam dowuljak bolsa, siz näme etseňiz hem dowulýar diýilen ýalmanyda jogap berýär, ýani dowam edin diýär-de. Zorlamany gyrnaklaryňyzy ele geçiren gyrnaklaryňyzy şeýlere ýagdaý. İlleşler şulardan ibaret. Komentariýalaryňyzy ýazyň. Men esasen şu neme boýunça daklary okaýan, gyzyklanýan adamlar näil pikirlenýändigini. Käbirlerine gaty agyr gelýändir. Islam dininiň bu ýüzüniň hem bardygy. Aslında bu ýüzüniň bardygy diýmeli, asyl ýüzü şu ýüzü bize görkezleýäni başga. Ol bize görkezleýän ýüz ilkinji adımlarda. Soň ýuwaş-ýuwaş beýniňizi ýuwýarlar, beýniňizi ýuwandan soň siz bu zatlary öwrenşýäňiz. Bu zatlar edil bolmaly ýaly diýip pikir edýäňiz. O ansanyň Taliban näme diýip pikir edýär? Açyk-açyk aýdyp dur, kapyrlaryň aýallaryny diňe neme üçin jinsy işler üçin ulanmaly. Olar adam däl diýen ýalmanyda açyk gürrüň edýärler. Men näçe dinledim onu. Nämesine şeýledir. Ine şu zatlary görüp hayran galyp pikirlenýänler hem entek prosesiň dowamında, ýani beýni dolu ýuwulmadyk, ýani Islamiýetiň gaty gowy şeýle bir gowy. Soň derece iň soňky peýgamber, iň soňky din. Ondan soň din peýgamber geljek däl diýen ýaly. Ondan öň gelip gelmedi. Hem näweli welin, ýani bundan soň geljek däldigini garantiýasyny beren bir inanyşyň içinde de şeýle bunyň psikologik taraplaryndan gürrüň eders bir adamyň dindar bolmaýany näme soňky nemelerde ýöne. Belki käbir adamlar özüne aýnada seredip görmek isleýän bolsa görüp bilerler. Şeýlere ýyleşler, sag bolun. Indi krepde ýene-de görüşýänçä.